Deme vardır. Ben birinci ekrana çıkayın. Bundan vardır. Dahil bundan o üstüme edilen hücumları gördünüz değil mi? Men şu bir tapar ağa, şu adam şu değil. 25 yıl bundan öňüm şonalak, şol adam. Belki de onun öňürägim. Ben kendi yankı profesyonel nemem ütgendir, neme diýendir olun ýöne intiharlygym ya da duruşum nemem şo birdir, hiç ütgenlerdir. O prinsiplerim şolar ýalagrakdyr. Gelşýändir, neme diýendir, o ýalňyşymy bilýändir. Ýalňyşymy kabul edýän adamlardan. O ýalňyş hakynda ýalňyş diýseler, o fikirden o ýalňyş bolsa onu kabul edersin. Ýöne bular hüjüm edendirler. Onun hüjüm eden adamlar o men o däl, men bu däl o känme diýendir. Bize sen kim bolanyň bir önemi bilýär. Sen edýän işiň bar, onu görüp dursan. Onu yankı yalana boğulan Türkmen cemiyeti belki de hemmeti analiz edip bilýänlerdir. Onun içinde analiz edip görüp ýanem bar. Onun yeni bir zat bardır. Ne keminen oğurlap alıp gittiler. Ýöne Türkmenistana gitjek. Men gitjek dip yankı ilçhanan kapısy dep duran adamlar bardır. Öyle şolarum aktivist. O men akidim diýerdim. Men ýene matamyň mazaryna gitjek, näme etjek. Ýok, olar nime diýenlerdir. Diýmek bular saýlap etdi diýerler. Olar